Bugünler Lewap vilayatynyň hususy ýyldızhana iýeleri indi bu usul arkaly bakça önümlerini ýetisdirmekden köpçülikleýin elçek başladylar. Bir tarapdan bu geçen gys gelen agasy aýdyly howanyň oňoýsuz netijeleri bilen baglanyşdyrylsa, beýlik tarapdan önümçülükdäki zerur terişdeleriň narhlarynyň tas 2 ýokurlanmagy bilen düşündirilýär. Bu sebäpli sebitiň bazarlarynda bakça önümleriniň onsuz hem agasy gymmat bahalary enseme etse artdy. Ýatdatda geçen gysta ýurtda howanyň temperaturasynyň anomal ýagdaýda asak düşmegi netijesinde gaz üçinçiliginiň kesilmegi ýaly beýleki oňoýsuzlyklar bilen birlikde sol sanda Lewap vilayatynyň gökbakça önümleri üstürip ýetişdirilýän ýyldızhanalarynda ekinleriň aglawatyny sowuk urupdy. Çärjew etrawynyň Watan Birleşiginiň ýaşaýjylarynyň köpüsiniň melleginde ýyldızhanalar bolup, gyş pasyllarynda olarda pomidor, hyýar, limon ýaly bakça önümleri uly mukdarda ýetişdirilýärdi. Olardyň bir sebitiň däl, eýse Mary, Balkan, hatda Aşgabat ýaly beýleki künjekleriň bazarlaryna hem uğradylýardy. Ýöne geçen gyşyň döreden oňoýsuzlyklar netijesinde şol döwür ýyldızhanalardan hasyl alyp bolmady. Dip bu ýagdaýlaryň jikmejiklerini öwrenen sebitdäki habarçymyz gurrun berdi. Ol bazar bolçulugyny döretmäge hem ýardym edýän ýyldızhana iýeleriniň howanyň maýlap baslamagy bilen gaýtadan önümçüligi girismekçi bolandyklaryny, emma täze kynçylyklary bilen garşylaşandyklaryny belledi. Ilki bilen ýyldızhananyň daşyna aýlanmaly perdäniň bahasy ýokurlandy. 200 metr kvadrat meýdana niýetlenen perde üçin 5000 manat çykarmaly. Yerli ilatmynyň bir mögsümiň dowamynda alynýan girdejiniň mukdaryna golaýlaýandygyny aýdýar. Mundan başga-da ekinlik pomidor nahalynyň bahasy hem 1 manatdan 2 manada galdy. Döküniň gerekli dermanlaryň hem narhlary ýokurlandy. Dip habarçymyz Watan Birleşiginiň ýaşaýjylarynyň biriniň %100 bolan kynçylyklaryny beýan etdi. Ol hususy önüm öndürüjileriň geljek girdejiden çekçek ýanlarynyň has köp boljakdygyny aýdyp, milliklerindäki ýyldızhanalaryny sökýändiklerini, onuň ýerinde hem yer alma, ýagny kartoşka ekýändiklerini belledi. Bu ağırlykda suýul önümçülüň tas bolmandygy sebäpli sebit bazarlarynda pomidor we hyýar ýaly gökbakça önümleriniň bahalary hem gitdigiçe ýokurlanýar. Mysal üçin geçen ýyl sebitiň bazarlarynda 1 kilogram pomidor 15 manat bolan bolsa, häzir ol 30 manatdan bahalanýar. Türkmenistanda indi ençe ýyl bäri ýylatyň azyk howpsuzlygynyň ýagdaýy uly mesele bolmagynda galýar.